Salam. Kıyıv dayı mı kıyıv? Kar yağdırıp oturttularım. Mama bana bana kar yağdırı. Görüyor musun onu görsen? Rari. Utanıyorum. Bana ben fiyuğlayayım sır. Bir ovadan durursan. Doğru mu? İçirindi. Ana kar doğrar ama hiç para kıyıv. Selamünaleyküm eyleşler. Bugün kepleşimizde ediyiz güllen sapsılaydı tansları. Dans et durma, Bol blok hani durma. Конечно, tursisin kellesine giyip görünler ama berdi. Dostlar, tezarep dünyasına yiyecek olan Başta tursin doğru giymen öğrensen qovular mı kadiyen? Ne olsa dünyadaki en baxtlı oğlun. Ma bebek yat aşağı, Batu flexle piyasayı baş aşağı. Inti qahar gelmekle şeytse qahar gelinin yüzüne hilakka. İmo, sana var ya reklama pıtlığa dedin ha dilini. Aha. Onam kabul edip çırtlama gol çekenin. Sırt sırt rüçkası olsa onun pırzuyunu yiyecekini bak. Doğru aytken. Oturayım kopar bulma. Kopar. Komşular öyle bilemiyor. Köşür bırak. Amin. Mami. Allah kabul olsun. Şunun näme diýen? Yana pırçaga öýüň ýana geç gideň ya dastyň ejin kapaklap diýen yani. Şunun näme? Ben deň duşuň näme bolýarmy? Ejin skeň öýüň ýana geç gideň kurraýyp geç gideň. Näme diýip kurraýyp diýen? Agzyňa ber oýnarym şunun näme? Kelläň çaýka berme maňa bolýarmy? Taňa diýen kelläň çaýkama diýen bolýarmy? Kelläň çaýkama diýen maňa bolýarmy biderek? Bolýarmy hikirdeme biderek bolýarmy dälimiňden ýejeň sken kampusynda. Bolýarmy diýen kan öwresme bolýarmy gaýdy. Kan buluşma bolýarmy kan bulma maňa bolýarmy? Menden gen duşuňa bolýarmy eýder ýaly. Şunuň näme? Satlyk. Kelläň çaýkama tutduryň öýüňe bolýarmy? Ýejeň sken oýnarly bolýarmy? Ýejeň myň goşup pikarly bolýarmy? Ýejeň sken kampusynda. Ay joram köşüş. Ama kaharına tirer alavana. Ýejeň sken duhun köpelip ýön bärgel ýejeň sken bärgel. Bärgel duhun köpelip ýön bärgel. Gelse bärgel eliň ýana gelse den. Kızım! Anne senin tatlısın! Anne senin ballısın! Annemiş benim tatlısın! Annemiş benim tatlısın! Muhteşem değil, muhteşem! Muhteşem değil, muhteşem! Annemiş kutluyum, muhteşem! Annemiş kutluyum! Hatta siyaset diyen var dediğiniz ara arada bir tane video koydum ha kimin pul gerek hatta siyaset ne koyacak pulunken edenim et yani sikim ne koy ne hatta siyaset can pulun alayan çemadan açmayın çemadan açtım bana Huday can kesin adı beni o anlamından can geliyor da abla ma gerek de kim hatta siyaset can pulun al ne koy yapma tüçay deten ne koyacak. Ne karoçudur bunun biz var ya şu atçıyımla bazara geldik ha kadar bazarına geldik. Men mamamın var ya şutan çok toğu aldı birini yitirdik birini bununla soyduk yedik palav ettik. İndem toğu alıp vermeli oldu. Men ecem mamamın kıydı da Türk'te iş yapıyor ecem men mamamın kıydı da oyam bizi ona yamalladı. Indi birden 20 tane toğu almalı olduk. O 2 tane toğun derine ecem alıp verin deydi 20 tane toğuk bazara geldik toğuk yok tapım yok kovayım toğuk kakada kimin oyunda toğuk bağırsa gayrat edin toğuk verin taşarda yüreğine davasın soğukta öyle girip bilmen duruz mamam kasası ulan kovulaya öyle salan yok bizi 20 tane toğuk tapmasak bolan yok şuun taşarda yatacağız gayrat edin kakada akılla kimde toğuk bağırsa yazın sat pulunu alıyorsa pulunu veriyiz. Ya cız gitmel oluyor. Ol gayret edin şu soğukta dışarıda yatmal mamma yok yok. Salam men Men şu vaqtda jemli. Şu ýaly video
çekip göremekdim. Şu gün çekip soracak. Yine bir yukarıda bir Samsung'un biri 100% garantiya berýän diýdigidir. Küntü aşağı yırtık keleydiye. Mosur. Açık gördün mü sen menkini? Hayvan. Ecen, bacın. Daha yok mu sen? Sen ecen yırtık. Ha, sen ecen yırtık keley. Sen bacın yırtık. Düşündün mü? Gel sen kurtla, gel sana bak kulun yanına. Men sana aydıp berjek kimin yırtık, kimin heleydigini. Mosur tıryak, gürleyen zaten da bir valyalay bir akşam Joran bilen video çektik, Joran bilen gidip yukarı aylanmana gidäýär, kafeden çykyp aylanmana gittik bolýun. Yupkan ýa-ni yupka giýýän gyz görmediňizmi? Näme şonu ýa yupka kelte yupka giýsen kuntu bolýanmy? Ýa-da ýysyz bolýanmy musurlar? Ýa-da zatlaňyzy bir oýlan pikirlen. Ýazyňy bizem bir ýylyň çagasy bir diýipdir. Näme diýipdir ay? Şularam biri çağamdır öýdýändir diýe. Gel sen şunu ýazýan musur. Men sen liçkaňa nomerimi ýazandyr. Kimin heley? Kimin ýyrtykdygyny aýdyp berjek saňa, bamy? Oň ýaza ýazmaňy. Her hili zat ýazpsyň men oň ýaly. Beýle gyzlar ýaly ay borlay diýbem gidip bilemok. Daşesin birinji gezek görýän şumat maňa şoň ýaza ýazylýanyny. Oň ýaza ýazmaň özüňiziň dogonlaňyz, ejeleňiz badyr ha. Bolýa kelte ýupka giymeýän gyz ýok ha. Ýyssanyp ýörsiňiz näme küntüler zat kesel pesel oň ýaza ýazmak daşesin o. Özüňden tapýan gaýnyň gürledýän wagt arzugudyr diýipdir ha biri. Şu an gaýnymyň habary ýok hemen barýar. Gence Eretçtaýda biri diýipdir. Özüňden tapýan gaýnyň gürledýänmi wagt arzugudyr diýär. Ýa-da gidiber dört tarapma çykar kaýnyk diýdiň ha. Şoňa. Sen gürledýän diýerler. Gawarmanly öýüňe bürdi. Gaýnym da gowsy eşitmeýär. Alwa turan ben bilen okdy. Eşdiňizem? Ay sen öýüňde oturýan. Aklym samsyga men diýen öýümde turar ýaly ha. Aýdany. Ýene gidip barýar. Oğul. Ýene gaýdaganymlar atara. Bunlar ara gaýdaganymlarda ejem bolan soň herkim ejemiň ýanyna gelýän menen barýanna hediletip bilen. Gaýnym men wakam git hediletdi ýa-da ordam gence. Ha? Dört tarafıma açık. Miray dediğiniz arkayın gitti biri bir zat deydi. Gaynım oy veriyor diye aygın ya. Yollaşım oy vermeyecek varsa da ben gaynım ayken ona çekeceğim. Bolla jaň edip durmasana gaýrat ede, bolla hybat etmediň durmuşam. Sokulma gülýär ýaşap ber, gülýär agda berji, oňuşup gürleşip ýaşap ber. Bolla sokulmany biziň durmuşam. Men aýtdyra şuňa. Eşitdiň dämi? Gerekkä jaňasyň gaty görmünni şu nomer alay. Me? Düşündüň dämi? Jaň etmeni. Kim o? Sen ejeňdi. Ha?